Ine bu gün mähriban agalarymyz, dostlarymyz bilen Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwrüniň gönden-gön miwesi Şa Apbasda mähriban dostlarymyz bilen didarlaşyp otyrys çaý başynda. Mähriban agalarymyz bu gün dostlar siziň hormatyňyza ýörite birnäçe sany owadan aýdymlar taýynlady. Bu owadan aýdymlaryň astyna-da başarnygymyzdan owadan şygyrlary mähribanlarymyzyň hormatyna bileje ýerine ýetirip berdik. Bu gün myhmançylykda biz ählijämiz çaý başynda Mergenjan biz ählijämiz bilýäs owadan aýdymlar halkyň hyzmatynda. Şol sanda Esp Murik, mähriban dostum janyň sag bolsun. Bu gün Myrat janam owadan aýdymlar bilen bilelikde duet eden aýdymlaryny mähribanlar siziň hormatyňyza ýerine ýetirip berýäs. Janyň sag bolsun. Kerim Hally şeýle belläp geçýär, Ýagyş garyň deregine pul ýagsa-da başyňdan, juda ýakyn ýüregiňe, ine, dostuň bolsun daşyňda. Pula bitmez işler çyn dostlaryň bitirer, ol daga ýetip bilmeseň köpet dagy ýolup, öýüňe getirer. Ýüreginde saklamaz, ýalňyşyňy bagyşlar, iller seni döwseler, beý diýmäň Mergen jan, oguldyr, öwgi bilen nagyşlar. Çyn dostlardan ýadalmaz, günde görüp ýörseňem, ahyr soňy dogrular, egri gadam ursaňam, jany bolsa teninde, meňki ýaly, ho, Murik jan, diňleýänok. Bir jyrlanda jaň alar, taşlamaz kyn günüňde, ine, seň gapyňda daňylar. Öýkeleşmä, tersleşmä goýmarsyň hiç bahana. Şu ýumruklar çenelgi wah gelsene bäri saňa egri bakana. Dostlaşdyňmy deň çekiş munda hemme baý bolmaz haçanda dost çyn bolsa syryňy ile paýlamaz. Tamakin däl balyňa ýeter oňa nan bolsa ýer nämeden gorkjak ýigitler ýer nämeden gorkjak şeýle dostuň kän bolsa ýürekdeş syrdaş dostam muny hormatan bul owadan aýdym müdimi ýadygär galyn. Hormat sizenler ýigitler. Ýer bakalym. Agalarym dostlarym janyň sag bolsun. Amanjan köp sag bol dostum. Janyň sag bolsun. Ýör onda. Dostum janyň sag bolsun. Hany. Hey! Agamjan uzak ýaşa. Bak bak bak. Anha gelýär dostlarym, açyň gapyny. Elbetde! Anha gelýär dostlarym, açyň gapyny. Döwre gurap giňden oturaýlyň. Birje gije unudyp dünýäň gaýgysyn, Birje gije unudyp dünýäň gaýgysyn. Degişip gülüşip daňy atyraýlyň. Degişip gülüşip daňy atyraýlyň. Şadyýan gülküler ýaňlansyn barha, Ömre zar eken çyn dostlar barka. Men şolara, şolaram maňa arkaý, Dostlugy belende götereýliň. Men şolara, şolar-da wah maňa arkaý, Dostlugy belende Götereýliň-eý, dostlugy belende götereýliň-eý. Kerim aga diýýär, dost paýlansa äber diýip gyssanma. Alaňdan soň gysgalt pegem gysgalma dileg etse dostuň gözleriňem gyssanma. Birini berde biri bilen oňňut git diýýär. Şeýle dostlaň, şeýle dostlaň gurbany men gurbany. Heý, ýörüň, ýörüň. Sag bol Amanjan. Getiriň bag oýuny, söweşlik gural. Täzeje et barka gök çaýda goýuň. Dostlugy belende götereýliňle. Dostlugy belende götereýliňle. Şadyýan gülküler ýaňlansyn barha. Ömre bar eken çyn dostlar barka. Men şolara, şolaram maňa arkaý. Dostlugy belende götereýliň-eý. Men şolara, şolar-da wah maňa arkaý. Dostlugy belende götereýliň-eý. Dostlugy belende götereýliň-eý. Wah, wah, hey! Amanjan. Özüňi süýt saýgyn dostum gaýmak Diýýärsiň sen atam o näme diýmek O näme üçin mydam süýt bolup özüm dostumym üstüme bolmaly gaýmak Oglum özüň-ä süýt saýsaň dostuňam gaýmak Onsoň senem gaýmak dostuňam gaýmak Gaýmagyndan bolalyň Allah Anha gelýär dostlarym açyň gapyny Döwre gurap giňden oturaýlyňla. Birje gije unudyp dünýäň gaýgysyn Birje gije unudyp dünýäň gaýgysyn Degişip gülüşip daňy atyraýlyňla. Degişip gülüşip daňy geçireýliňle Degişip gülüşip daňy atyraýlyňle Degişip gülüşip daňy geçireýliňle. Şu ýerde mähriban dostlarymyzyň hormatyna dogry owadan aýdym ýadygär galsyn. Gyzlar göteriň sandygy diýýär. Gyzlar diýende Kerim aga şeýle belläp geçýär. Türkmeniň gözellerini halypa şeýle wasp edipdir. Gyzlar, gyzlar, siz dünýäniň bezegi. Bu dünýäden dünýä bolarmy sizsiz? Asmanyň, zeminiň bar gözelligi siziň gaşyňyzda bir agyz sözsüz. Dyzyna çökýär, duz kessin. Haçan başlandyka siziň waspyňyz? Ol waspyň öňi ýok, gutarmaz yzam. Siziň ýaly taryp edilen däldir. Adamlar-a däl, dünýäniň özem. Dünýe döräp size aýdylan waspyň müňden bir bölegini aýtsalar bize, ýagny erkeklere, onda biz bir wagt däldiräp düzleşip çykardyk düze. Size agaçlaram, güllerem aşyk, bagbanyň özi-hä aşyk has beter. Altmyşdanam aşan gojadyr Jan aman, welin, jan yzyňyzdan aman. heý, ogryn-ogryn eseder. Men gül ýolsam şol bagbanyň bagyndan, gül aglar, bagbanam çyk bagdan-eý, taýagyny salar. Emma siz gül ýolsaňyz şol bagbanyň bagyndan, gül güler, bagbanam aý şular gutarýança ýolsun-daý, görmedik bolar. Siz çöle çyksaňyz ýaňaklaryňyzy sazaklar sazakdan gabanyp ogşar. Siz derýa girseňiz aýaklaryňyzy balyklar balykdan gabanyp ogşar. Siz daga çyksaňyz keýikler sizi jerenmikä öýdüp. Janaman. Ysgaşyp öter. Näzikler içinde iň näzigi siz, beýikler içinde ondanam beýik diýýär. Kerim aga türkmen gözellerini şeýle wasp edipdir, goý onda bu owadan şygyr gury bolmaz ýaly, gyzlar göteriň sandygy diýip. Janaman. Sag Bu bol owadan Amanjan, sag aýdymam bol. ýadygär galsyn. Ýör Ýör onda. ýigitler. Janyňyz sag bolsun. Wah janaman. Elbetde. Hey! Ahey! Eý ýaranlar halaýyklar halaýyklar gyzlar göteriň sandygy Ah gyzlar göteriň sandygy Aga ini dosty ýarlar gyzlar göteriň sandygy Wah heniz göteriň sandygy Heý heý gyzlar göteriň sandygy. Sandyk bilen birge baryp birge baryp janymy janyna garyň Ah janymy janyna garyň Içinde näme baryn görüň gyzlar göteriň sandygy wah gyzlar göteriň sandygy Heý heý hemmäň göteriň sandygy ho. Sag boluň oglanlar, sag boluň! Ýeri. Gara bolsun duşman ýüzi, duşman ýüzi görmesin rakybyň gözi. Ah, görmesin rakybyň gözi. Maly-mülkümiň eýesi gyzlar göteriň sandygy, wah, hemmäň göteriň sandygy. Heý, heý, hemmäň göteriň sandygy. Açylgan bakja bagym bar, e bagym bar, Synada çapra dagym bar. Ah, synada çapra dagym bar. Içinde jany tagym bar, Gyzlar göteriň sandygy, Wah, heniz göteriň sandygy. Heýt, heýt, gyzlar göteriň sandygy, how. Açylypdyr bakja bagy, gele bagy, Duşman çeker ahy-zary. Ah, duşman çeker ahy-zary. Şa senemiň söwer ýary, gyzlar göteriň sandygy, Wah, hemmäň göteriň sandygy. Höýt, höýt, gyzlar göteriň sandygy. Höýt, höýt, heniz göteriň sandygy. Ýeter, köp sag boluň, owazyňyz Sag belent bolsun, janyňyz sag bolsun. Nähili owadan agşam, a? Ýatdan çykmajak ajaýyp agşam diýilýär. Ýaşulaň biri kawuş kakýar bärligine garşyn. Ýaş eliden geçende şeýleräk bolýar diýýär. Ony biz şygryň üsti bilen, bu aýdymyň üsti bilen agalarymyzyň hormatyna ýerine ýetirip beräýmesek, başga hiç hili çykalgamyz ýok. Şu uzak ýaşajak bolsaň hökman garramaly diýýär-de. Allajan bize-de Hudaý ýetirsin. Şo garrylygy görme, hä? Nähili agam, agtyk söýme. Agtyk söýeňsoňam gidesiň gelenok diýýän. Adam çowlugy hantama. Çowluk söýeňsoňam bu ýagty jahany taşlap gidesiň gelenok. Enem on bäş çowlugy bar, ýuwluk söýsem diýip arzuw edýär. Hemmämiz şeýdip ýuwlugy söýme, ýuwlugy arzuw etme miýesser eýlesin Allajan. Kerim Hally döwürdeş şahyrymyz şeýle belläp geçýär, Ýaşulularyň gürrüňinden Ýaşlykça bolmaz diýip bir owadan şygyr döretdi dostumyz. Bu owadan şygyram bu owadan aýdymyň aýdyn astyna öwüşgin çaýsyn. Ýaşap ýörseň dünýäň lezzetem kem däl, Garrylyga welin hiç zady em däl. Kempir göwnün tapmaz küýkeren bendäň, Olam 40 ýyl öňki aşykça bolmaz. Dünýäň bar baýlygy ýaşlykça bolmaz. Mal-mülküni gizläp aýlanar zemin, Ýetýänçäň huş gidip ýygrylar deriň. Garlykda garnyň dokduram welin, Emma syçrap duran açlykça bolmaz. Dünýäň bar baýlygy ýaşlykça bolmaz. Adam edip bilseň ogul-gyzyňy, Owkalarlar biliň bilen dyzyňy. Çykarjak bolarlar owkalap-owkalap ömrüň tygyny. Çykanda nä? Çykanda nä? 20 bäşlikçe bolmaz. Dünýäň bar baýlygy ýaşlykça bolmaz. Ýigitler, köşük bina etse-de takdyr üstüňde, garrylykdan sypan ýokdur aslyňda. Mersedes bolsa-da, Haýlandyr bolsa-da Kerimjan aýak astynda. Dostum, ylgap uzak menzil aşdykça bolmaz. Dünýäň bar baýlygy ýaşlykça bolmaz. Zat gadyryny ýitireňde bilersiň. Ykbal Kerte getirende bilersiň. Düýşde juwanlygyňy. Hol aýaguçdaky juwanlygyňy. Wah-eý. Ogşap gülersiň. Emma şu günkimizdeý Şaapbasda kowuşlykça bolmaz. Ýigitler, gadyryny biliň. Adamlar, gadyryny biliň. Hiç zat ýaşlykça bolmaz ýa. Şol ýaşlygy ýatlalyň onda. Ýörüň ýigitler, şu owadan aýdymyň asty bilen. Agalarymyz janyňyz sag bolsun. Garramaň diýer-ä halypamyz Nurmuhammet Meredow. Garramaň diýýär-ä, ýör dowam edýär. Owadan garralyň, ýör dost. Ýaş elliden geçende, gör bak nä diýýär. Hany! Ýörüň ýeter. Hawa! Aý, gasyn atýar ýüzlerim, Sakawlaýar sözlerim. Wah, guwarlaýar gözlerim, Ýaş elliden geçende. Guwarlaýar gözlerim, Ýaş elliden geçende. Ýer Amanjan! Hany Mury? Wah, saglygyma, badyma, Ynam ýok hiç zadyma. Hey! Bileň düşýär ýadyňa. Hey! Bileň düşýär ýadyňa, Ýaş elliden geçende. Bileň düşýär ýadyňa, Ýaş elliden geçende. Aý daşlaşyp meýlis humar, Gol salgylgy görünýär. Wah aýalysy görünýär, Ýaş elliden geçende. Aýalysy görünýär, Ýaş elliden geçende. Wah, oý-pikirler güýjedi, Ýalňyz başym gojady. Wah, dogan-gardaş süýjedi, Ýaş elliden geçende. Dogan-gardaş süýjedi, Ýaş elliden geçende. Ah, oýnan ýaly aý terek, Geçdi ömrüm biderek. Barha ýukalýar ýürek. Barha ýukalýar ýürek Ýaş elliden geçende Barha ýukalýar ýürek Ýaş elliden geçende. Aý Mämmet Gurban ýa Alla Kömek eýle her halla Degme höwrüme ýolla Ýaş elliden geçende Degme höwrüme ýolla Ýaş elliden geçende Ýaş elliden geçende.